Akşali medalına kutlu olsun. Kutlu olsun Lütfen. Benim hem şafer payım kutlu olsun. Bayramçılıklar kutlu olsun. Ahli kollektivin ulan işimde üstünlük olsun. Maşkalarına da ağırlık bilen tədeyil. Ağaman karşılamak ne diyelim inşallah. Yani yol kadar eder. O var. Bayram kutlu olsun. Sağ olun. Ne diyesin? Ne diyesin hemen de. Aşgabat şäheriniň ýaşaýyşy aýdymçy Muhammed Amanoviç Tabarow. Türkmenistan Döwlet Medeniyet Merkezi Mukamlar Köşküniň estrada artistler toparyň ýokary derejeli artisti, vokalisti Anugul Aşygeli Şuraturdy. Böyle. Aslında var ki yemin kurtaşın bileğenme. Ecemet bilen o da mu? Uy, aydan yok mu ki ya? Kurtaş 2 milyonu. Magazin açıp ne cevap doğam et. Bir kere bak görmedim. İkinci reklam ettiğinde de gün taptım dedi. Siz çiğner bileğenler mi? Bağırdın da. Yo, internette gördüm hepsi yok. Tattım. Can, Allah can, bir de Huda yetirdin. Aslında men iki tek aman olmadık, ardığım iki çağı. Men ardığım de. Yöneyin ağırlıklarım var inşallah. Nasip olsun. Belki bolar zor. Amin. Belki öyle bolar sonra. Aynen. 360'da dur. Belki Allah. Amin, amin. Merhaba salam, size bugünümden kiçirecik vlog tayarladım. Bugün men syomkalarym. Ogrum işlerime tarap, berdimin Instagrama günaydın diýmek üçin video düşýän. Soň ertirlik edilmäne Madowa bardym. Ertirlik üçin iň goýar. Nahaferedin bären bedelipdir, gata odan ýolka. Aziza bilen Selimim çağırdım ertirlige. Naha görüşüňiz ýaly biz ertirlik etdik. Aziza bize işte garaşak diýdi, maňa da zawtryk getiriň diýdi. Hana Selimin eline zawtrygy Aziza. Soň algap salona gittik. Bugün biz şeýle ütkeşik obrazlar ödýäs. Naha bize Aziza garaşyp oturan ekeni. Naha görüşüňiz ýaly obrazym taýýar boldy. Bu obrazymy halap, TikTok iýe düşäýeli maňa haýyş etdiler, ýok diýip bilmedim. Naha çyralaryny düzdüler. Biri aýdym ýakdy, biri wijally garas. Wagtym çäkli algap gaýtdym, video montażyny görüp bilmedim. Aşam öýüme çağırdım Selim bilen Azizany. Algap syomka bardym. Eýam hemme zat taýýar maňa garaşýarlar. Fotosessiýa başlady. Inni klipa başladyk. Nasip bolsa täzeyle bet aýdym taýýarlap otyryn. Bugünkü syomkalaryň gaty ýeňiljek geçdi, ýadamadım. Naha döwje maňa syomkalar görkezäýdi dedim, hemişekiler ýaly. Naha gördüm. Diýsem goýarkyja klip bolupdyr. Syomkamda diýnik nesibeden inni bolsa, çağajyklaryny görmäne howluk ýan maşina garaş. Selim bilen Aziza da eýam bize geliberiň diýdim. Olaram ýollo. Soň geldiler TikTok videosyny görkezdiler, gaty haladym. Seredin hel gowarypdyr. Soň biz üýüşip çaý içdik. Anha görüşmek ýaly. Soň kino gördük. Ýöne vlogyň soňuna almana, anha şu jaga oturan oglanjyk may vermedi. Gynanmaň nekide doly alarym. Soň balalarymı ýatyrdym. Köp sag bolun. Gaýlar gelinler ýanky täzeli fotosessiýany paýlaşdym. Siz eýam men koýnam sorap ýazyňyz. Elbetde Han Sultanyň wasaryna tikindim. Olarda şuma täzeli üçin gaty ul amatly bahadan skitka elan etdiler. Magazina barıp görüp bilersiňiz. Ol ýerde günnelik koýnaklar amma şeýlede toý üçinem, şular ýalyk şowlar üçinem odan koýnaklar bardyr. Bir elini unutmak için 21 gün gerek diye. Yöne bir adam unutmak için neçe gün gerek? Neçe gün gerek meyli? Çından söýseň näme bileýin na, unutup bolarmy ka? Turan, bir adam unutmak için neçe gün gerek? Bah, unutup bolarmy ka? Egerde unutup bolýan bolsa
Men pikrimçe munça gamyň aýdym döremezdi. Munsa gamgyn aýdym näme üçin bar diýende. Gelin gele birinden soralım berde kim ma berde miwa. O miwa. Bir soru. Bir adam unutmak için näçe gün gerek? Unutmalı adamına bağlı o sorun. Hay sağ ol. Dovi. Bir adam unutmak için näçe gün gerek? Ay näçe günlük ne bilenim? Bilemok ýöne gije günde bir ýar studiýada işleýänler üçin mesele unutmak bar. Kim bolany unutup bolýar diýende. Hay sağ ol. Da dowam. Merhaban dostlar. Bizim täze aýdymyz çykýa bakameçe herekete dowam. Turanjan bilen täze aýdymyz çykýa klibi çykdy Turanyň YouTube kanalyna dur. Hemme ady garaşýa, seredin bir baha berin, täze aýdymyz. Aýdymyň ady näme? Bu senin eseriň. Merhaban dostlar, bu senin eserin. Turan bilen täze feat, täze aýdym, täze klip. Klibi şahsotçan düşürdi, şahsotçan salam. Merhaban dostlar, täze aýdym çykdy. Dinleň, pikiriňizi biz bilen paýlaşyň. Bu Baka Media Show. Tenang, dur, başkana da, dur. Sağ, hayır, böyle. Tağını gelen mi? Buralara tağa. Bärikken sen niye yapsın? Ey maskaratı bärikken. Ben tağa bärikken. Ay, gelmedi, tağa da yapmadı. Mağla hiç tahtlarını tağa da yapmadı. Bärikken, ay, Elingam kadarlar ama. Allah can soğlu olsun. Ha doğam yine var. Hemen canın sağ olsun. Enerji sizden geçiyor. Şeyler mi? Sağ ol hadi. Yürümün ne kadar devam edelim. Olanlar berekella grup bu. Malazet. Bir öwrülüm. Men lal. Yürü. Şulaydy meniň gepim dinlenen ok. Yine yürü. Men pikirim hiç kime gıdık kıllal. Men pikirim hiç kime gyzykly däl. Öwrül. Arek. O aydımların iyi tane ken morzum da oğlum minnetar. Alipa. Böyle can sağ olun arkadaşlar. Toy da başım. Toy da ya boşver. Kadir'de sağ olsun. Kazandı sağ olun. Diğerim kısmı gaz yaptı.